Diyarymyzyň ykdysadyetine durnuqly ösürmek, bazar özgörtmelerini öňe ilerletmek hemde ilatyň durmuş şertlerini hasam gowlandyrmak döwlet siýasatymyzyň baş maksadydyr. Bu ugrda geljegi nazarlayan tutumly maksatnamalar üstünlükli amala aşyrylyp, ykdysadyetiň pudoklaryny diversifikasiýa ýoly bilen ösürmekde. Tebigy serişdeleri aýawly toplumlaryň peýdalanmakda netijeli işler alınıp barylýar. Import edilýän önümleriň ornuny tutýan we eksport ugrly önümçilikleri ösdürmekde, innowasion sanly tehnologiýalary ornaşdyrmakda uly sepkitlere ýetilýär. Fergin giňgerimli meýdançasynda milli ykdysadyetimiziň ähli pudoklaryny döwre wagtlaşdyrmak we diversifikasiýalaşdyrmak boýunça alınıp barylýan işleri, döwlet maksatnamalarynyň we innowasion taslamalaryň çäklerini üstünlükli amala aşyrylýan çäreleri giňişleýin beýan edýän pudoklaryň diwarlyklary ýerleşdirilýär. Fergeyniň mazmuny häzirki wagtda Türkmenistana ygtybarly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary ösdürmegiň ileri tutulýanlygy görkezilýär. Bu urda ykdysadyetimiziň durly ulgamlaryny, şol sanda ýangyş energetika, fenagat guruluşy, ulaw kommunikasiýa pudoklaryny alınıp barylýan işlere möhüm ähmiýet berilýär. Şol pudoklar türkmen ykdysadyetiniň geljegi uly hemde batlyk adamlar bilen ösýän, maýadarlarda we potrotçylarda uly gyzyklanma döredýän urlardyr. Bu yerde dürli defgarlaryň kiseldilen nusgalary şol sany birowlaýyş, suw üçinçiligi, ysyklandyrys, ýollar gurmak, işçiň din jalşy we beýleki ugrulary boýunça innowasion işläp taýýarlamalar hemde tehnologiýalar görkezildi. Hormatly prezidentimiz innovasiýalary we döwrewap tehnologiýalary ornaşdyrmagyň hasabyna gurulşy pudogyny ösdürmegiň möhümdigi barada aýdyp, akylly şäher we akylly öý taslamalarynyň üstünlükli durmuşa geçirilmegini, şeýle-de energiýany gaýtadan dikeldilýän çeşmeleriniň ýaşaýyş jaý gurulşygyna ulanylmagyny ihsasy wezifeleriň hataryna ketgitledi. Şoň bilen baglylykda Aşgabat Cityniň we berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüniň nyşanyna öwrilen Arkadaş şäheriniň ägirt uly taslamalarynyň binagarlyk şekil nusgalary Fergeyniň esasy bedegine urildi. Fergeyniň çäklerine maliýe, ykdysadyet we bank ulgamlarynyň diýwarlyklary sögda pudogynyň işini gurmakda geçirilen ykdysady özgörtmeleriň oňyn täsirini beýan etdi. Oba senagat toplumynyň we sögda ulgamynyň hemde welaýetleriň häkimlikleriniň diýwarlyklary Fergide aýratyn orun tutdy. Olarda ýokary hili adyk önümleriniň köp görnüşleri görkezildi. Haritlaryň köp türlüligi soňky ýyllarda hususy telekeçiligiň ölümçilik kuwatlyklarynyň hasam ýokarlananyny, telekeçilik düzümleriniň döwrewap tehnologiýalar arkaly senagat taýdan ýokary derejelere ýetendigini görkezdi. Hususy pudogyň oba hojalygyny gadanan üstünlükleri, suw hojalygyny, atçylyk, mallarçylyk, tebigaty goramak, adyk, gaýtadan işleýän senagat ugrularyna ýetilen belen sepkitleri beýan edýän diýwarlyklar ferga gatnaşyjylarda uly gyzyklanma döretdi. Şeýlelikde mukaddes watanymyzyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk münasibetli geçirilen Türkmenistanyň ykdysady üstünlükleriniň fergisi tamamlandy. Ol gahrman arkadamyzyň saýasynda we hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe ösüşiň täze berentliklerine tarap önämli öňe barýan diýarymyzyň gadanýan üstünlükleriniň netijesinde halkymyzyň durmuş derejesiniň ýygyderli ýokarlanýanlygyny aýdym görkezdi. Bular barada watanymyzyň garaşsyzlygynyň 33 ýyllyk münasibetli geçirilen Türkmenistanyň ykdysady üstünlükleriniň sergisiniň ýapylyş dabarasynda çykyş edenlerim aýratyn durup geçdiler. Çıkışlarda watanymyzyň halkara derejesinde hemme taraplaryň ösüşini üpsin etmek arkaly şeýle ajaýyp zamanany döredönlükleri üçin türkmen halkynyň milli liderine we döwlet başdanymyza hoşarlyk we alkyş sözleri beýan edildi. Fergen ýapylyş dabarasynyň ahyryna oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimize bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler.